Bu toyu gatnaşýan hemme mihmanlaryň yüreklerine gol dilekler, ýaşy ümitler gaýnap şoşýar. Ählan ýaşlarymyz bolsa özleriniň hormatly orlaryndan çagyrýar. Serdaljan bugün keşege toy mekanynyň bagyt kürsüsi diňe sözşi niýetlenen, şoň üçin öz saýlan ýarym bilen birlikde oturup ornaşmagyda size ruhsat berýär. Oturşaýyn ýaşlar. Biz ilki bilen adır ýaşlarymyzyň nikah şaýatlaryny dawramyzyň mikrofonuna çagyrmakçy, öýlenýän ýigidimizin mehriban dostuny we gelinimizin hem ýeri joglasyny nikah şaýatlarynyň adyndan ilki bilen aqysly kutlawlar, ana ondan soňra sowgatlar bar bolsa gatar gaýyn bolşup bilerler, aýratyndan bir owadan sowgatlara galarlar, şoň üçin ilki bilen ýaşlarymyzyň nikah şaýatlaryny dawramyzyň mikrofonuna çagyrýar. Oturşaýyn ýaşlar, sizler hormatly köpçüler. Ana nikah şaýatlar, size garaşýar. Ajaýyp kutlawlar, ýaşy büýükler, siz bilen bol dilekler beýan etseler. Toýlyň näsil aýratylykda hoş gördük diýäs, kutly bolsun toýlar ömrü bolsun. Gene nikah şaýatlaryň adyndan gysgaça kutlawlar we ýaşy büýükler ýürüýte Awran sebäpkarlarynyň adyna beýan edilýär. Hoş gördük diýäs. Pardullar, kutlawsalar bugün siz bilen bagty bolsun ýaşlarma. İlki bilen gaýdar başlaýdyn onda. Gaýdara aýratyn hormat goýdy, ondan soňra da Serdaljanyň dowasy dowam eder. Tawasına diýär, sowgatlar bar bolsa goşuryň, aýratynam surata galmagyny haşerýär. Dawran toy münasibetli welaýet derejesinde iň bir öňde barjy fotostudiýa meşhur berdi fotograf bu dawran hyzmatynda nikah şaýatlar ýaşarýan golaýan çagyrýar. Owadan suratlara galmagyny haşerýär. Toýumyzyň başyndan ýadygar galar ýaly. Goşurýan toy sowgatlarymyz hakyky sevginiň şaýady bolsun. Indi hiç kime söz geçirecekler. Günü owadan aydınlara, owadan sağlara orun vermekçe sebebi bir adam kutlasa men kutlamadım deyip aramda tanta çıkman oturacaklar katken. Şoň üçin hemme mihmanlara demlik bolar ýaly. Ajaýyp aydınlara, ajaýyp sağlara giyin orun berýär. Hemme klassdaşlar, kudalar, dogan garyndaşlar ştoýa şatlanmak üçin geldik. Şoň üçin hem hemmämiz goşulşyp şatlanyp şadýan tanta edilýän. Owadan aydınlara wetsap meşhur aydym şymat Ediz belgeldi davrany dowam eder. İlki bilen Edizan toýu mutlazam, Serdaljanyň iň gowardylary beýan edip, ondan soňra da toý aýdymlaryna dowam etsin. Assalamu alaikum. Hormatly mehmanlar, hemmize toýlar sanmagy sordum. Serdaljan batly ol, batly ýaşa. Owadan ýaşa toýy bolsa. Allahyň oğlum yedim kayam olsun. Dinlemeyeme. Hem tansimin mihmanlanmalı, tansimin aşağıda tekniği ediyen, hem de cennet tansimin şartlarını birlikte. Baktırın dinletimi. Doğan bir kere toylar toylaştım. Oğlunun yaşlarının varlığı olsun. Hem de cennet tansimin. Aha! Toylar mutlu olsun. Salsa bereket
Sağ olsun. Şöyle mutlu olsun. Oğlum yaşlandı mutlu olsun. Sağ olsun, sağ olsun. Şatmaya aynalar
Yes, dua edeceğiz. Elleri yolluyoruz.
Sağ ol. Birlikte devam edelim. Elleri yok.
nizam alayım. Ondan sonra yine de hemen saatlanıp sadiyan taz ederiz. Mehmalar. Toymudun ilkinci tansı. Ne bilin karışımdan meter halk soğukundu oldu. Tans edenler sağ olalım. Senin hem devletli olacağımda. Meşhur yağlı toyları köp olsun. Edil şükür sottu. Kınaat saçların ardılığından davranı devam ediyor. Hem de kınaat saçlarının adından davranı mutlu olacaklar. Serdar Can'ın ehli kınaat saçlarını. Ayrıca Moğolinları, yani sınıf yol başı Moğolinlar. Toyumda katnaşıyan olsalar bilen mikrofona gelmeklerini karşı ediyor. Kınaat saçlar tayar mı? Kınaat saçlarının adından en suyuşu ardılığını beyan edecekler. Moğolinlar, sınıf yol başı Moğolinlar. Davran katnaşıyan olsalar bile gelmeklerini karşı ediyor. Gelin hemen sağlıyor. Onlardan sonra kudalar tayar oluyor. Devletli maşkalarının teyada karınlaşları şu toymudu İyi ardılık hem de kadırlı mihmanları kudaların ardılarına devam ederiz. Yönelik bilen kınaat saçlarının adından iyi kovardılar. Serdar öz sörüp dinle, kınaat saçları mutlu ya, durmuş toymayın. Kınaat saç baktı o. Kınaat saç baktı. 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 Arkadaşlar Serdar kalktı ve benimle toplanışlara doğru. Ama meclisi günahını koştu. Serdar Allah'ın dindirdi. Moğolinlar kılaat saçlar ardularını beyan ettiler. Hemen yaşan yana çağırıyor. Soğutlar var olsa koşuruyor. Sayretinem suratı düşmanları karşı ediyor. Toymudun fotoğrafları sıdan araşıyor. Hemen kılaat saçlarından ayratin sağolsuna diyor. Serdar'ın adından. Canına sağ olsun. Koşuruyor toy soğutlarına toymudan aysan. Şimdi kudalar devam ediyor. Devletli maşkalarının teyada karınlaşları şu toymudun ilk ardını hem de kadırlı mihmanları. Kudalar size karışıyor. Giden öğretmenlerde en kovardılarını davran sebeplerinin adına beyan etseler. Onlardan sonra hem toy eyler var, doğum karınlaşlar var. Bu manaydan da kutlacaklar katken, sonuçun adalarlar tidirar gelip kıyıskadan gelen en kovardılarını beyan etmekini karşı ediyor. Bağıt bağında bilibili olup sayran seder. Söyüp yaşam, söylüp yaşam mıdama bir söygü olsun yürekte. Şondan ulayıp bağıt gerekler adama. Ovadan dünyada ovadan söyüp, ovadan yaşalıyım, ovadan giyinip, yansağın çın söygü oduna yanıp, aynalığa hiç asan duş etmesin Hudayı. Toylumda hoşorduk duyaz. Mehman budolar, mutlu olsun toylar, ömrü olsun. Mehman yaşlarımız, bağışlı olsunlar. Hem acayip ardılar, mutlu olsunlar. Bugün söylediler. Aşkına. Doğunun tabi baktı var, bir baktı yaşa. 20 tane evime de ölüp geldi. Doğudumdan. Ecek'e baktı var. Karışan baktı var. Sen baktı var. Ecek'e baktı var. Kamsa oğlum arzular hatırı olsun. Onda kudalar tarafından soğuklar var. Atarken moşuk biliyanlar. Acayip sağların aslında kudaların adından davran sebeplerine toy soğuklar koşuk ya. Soğuklarım dışında soğulasın. Dinlediğiniz fırsatta toy üyeler tarafından nikah toy soğukları sahna getiriliyor.
ülküne mehman jigler tarafından anqardılar beyan edilýär. Ana ondan soňra da dabraly ýagdaýda toýumyzyň sebäpkärlerine döwletli maşgalaryň adından nikah edip toý sowgatlary goýuşurlar. Elbetde şol ajaýyp fursatlarda Kahraman arkaдағы Kahraman serdarımının sayesinde bir ajaýyp täze maşgala emeleler. Onun şunun nikahlıkları ve sahna getirildi. Hoş olduk diyez. Hoşçunun. Tam ozuna diyez. Onda nikah ağaların aslında mehman yaşlarında dövletli başkalarının adından nikah edip toy soğukları boşuluyor. Kahraman arkadanlıdır. Arkadanlı Kahraman serdarımının parasatı yoğunlaşılığında öden yurdumuz, ilk asuda yurdumuz Türkmenistan diyarında bir ajaýyp täze maşgala ödümüzün alından emele gelýär. Mehmanlar ajaýyp fursatlary gelin hemmemiz birlikde el sarpyp gollaly. Ýaşarmyz bagty bolun, bahtiyar ýaşar. Obully bolun, hyýzy bolun, arsyfatly bereketli, iň bagtly maşgala bolun. Sevgimiz täp ýolumyzdan ak bolsun. Döwletli maşgalaryň adından boşulgan toý sowgatlaryň düşünmesi bolsun. Indi Serdarjanyň toýuna boýna gowanýan ýa-da dogan garyndaşlar mikrofona çagyrýar, semma agalar, genejeler, ejekeler, doganlar, mehman jigleri.